Salam, Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan habarlar gepleşigimizin mehriban tamaşaçylary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkiýe wizasy üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny okuyjylarymyza ýetirmege dowam edýäris. Biz öň Türkiýe syýahatçylyk wizasy we biznes wizasy almak üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny ýetiripdik. Şonda biz size wiza tölegi we wiza almak üçin näme üns bermeli ýaly maglumatlar hem ýetiripdik. Şol sebäpli aşagda link berilen wiza baradaky beýleki video habarlarymyza hem tamaşa edin. Mehriban tamaşaçylarymyz, bugün bolsa biz size Türkiýede zähmet çekmek üçin zerur bolan, ýagny iş wizasy üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny ýetirýäris. Eýsem haýsy resmi namalar gerek? Gelin olar bilen tanışyp bolalım. Azyndan 8 aýlyk möhleti bolan daşary ýurt pasporty, ýagny zagran we nüfusy. Pasport nüfuslary, içerki pasportyň 1, 3, 5, 9 we 32-nji sahypalarynyň nüfuslary. Daşary ýurt pasportynyň baş sahypasynyň nüfusy. Daşary ýurt raýatlar üçin Türkiýe giren senesinden başlap ikamet belgisi. 2 sany biometrik surat, 5-6 ölçekde, arkasy ak fon, täze we soň 6 ay içinde düşülen bolmalylar. Türk üçin syýahat we saglyk ähtiýaçlandyrşy, COVID-19 kepelligi. İşleme üçin gidýän kompaniýadan zähmet şertnamasy. İşleme üçin gidýän kompaniýadan çakylyk haty. Ýaşaýan ýerini görkezýän resmi nama, ýagny ikamet belgisi. Jenaýat jogapkärçiligine çekilip çekilmedigi barada resmi nama. Şertnama ýa-da iş ruhsaty wizasyndan boşadyljak muallimler, bilim işgärleri, erkin zolukly işgärler, türgenler we sungat işgärlerinden degişli ministerligiň tasdiklama haty. Wiza tölegi we getaway hyzmat tölegi. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger bu resmi namalary Türkmenistandan alýan bolsaňyz, bularyň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezinden, eger Türkiýeden alýan bolsaňyz, terjimesi boýunça Atavatan terjime merkezinden terjime hyzmatlaryny alyp bilersiňiz. Türkiýeden alýan resmi namalar boýunça Atavatan terjime merkezi size öz maslahatlaryny berer. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, biz size maşgala wizasy, saglyk wizasy we beýleki wiza görnüşleri baradaky maglumatlar hem ýetiririz. Şol sebäpli kanalymyza agza bolun we jaňjaga düwmejigine basmak unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.